Magtymul prawy. Ahir zamana. Köňlüm aýdar, dostlar, eýleýin beýan. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Dünýä üçin şeriatny taşlaban. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Mollalar almana etmedi amal. Şeriat işine eylemeycedel. Pälimiz bozulup köpölli kesel. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Müftüler mal alıp rawayat verer. Nähek pulny alar, hakny köýdürer. Pälleri bozulup pisat köpöler. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Reis bolan paýakydan pul alar. Bermese boynuna gylar kan salar. Günäler köpöler, şeriat galar. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. İşanları riyaýlar namazyn, gaflatda ötürür, gyş bile ýazyn, yalan sözläp, iýillen alar niýazyn. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Soplar nefs üçin meledon geyip, şüpheli tagamny halal liýip, şeytan pıgla berlen keramet diýip. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Şeyh bolanlar nezir üstünde uruşup, bir pul üçin zen perdendi söwüşüp, öwliýa gapsyna munda boluşup. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Hojalar fahreder asly zatyny, kıyam ısam etdin goýup adyny. Plan kes hoja diýip hem ewladyny. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ket huda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, lekin hakny gözlemez. Ne hak güwa bolar, dawa düzlemez. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlarda ganmady haýry sahabat. Dünýä diýip gezerler, bolmaý parahat. Garyplar baýlardan görmez kifayet. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ogly hoşroý bolsa ederlermiş şat. Göýäki döwleti bolanlar ziyat. Gün-günden jahanna köpelli pisat. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Gyýyz jowany ýokdur, haýadan eser. Ýigitler gyýyz bile oýunaýyp gezer. Yaman iş köpölüğü gün-günden beter. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Zamana işleri yaman bolupdyr. Jahan içre pisadi işler de bolupdyr. Pälimiz gidiwan reňler solupdyr. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlar zekat bermeý bolupdyr süýtxor. İl içinde köpölüpdir husyýtxor. Ömür ötüp gaflata bolupmyz magrur. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Günäler köp bolup egsilli sowap. Gorkormen bu jahan bolmagoý harap. Kesip edip satarlar aragu şerap. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Magtymul munça kılmak hikayet. Akıllara şayet bolgoy kifayet. Dünýäniň işine ýokdur nihayet. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana.